Hemmeňize salamu alaykum. Sizi Söýgüli TV kanalyna ingliz dilini noldan öwrenmek dersiniň 8-nji dersine hoş gördük. Biz geçen dersimizde agdalarymyz üçin goşmaça maşk beripdik. Muňa bolsa birinji bolup ajahan atly agdamyz jogap bermegi başardy. Agdalarymyz üçin inniki goşmaça sözleri bolsa şulardan ibarat. Tesvirlerde terjimesini birinji bolup ýazany bolsa biz inniki dersimizde hökmen belläris. Ýernäme dersimize başladyk onda. Bugunky dersimizde biz geçen dersäki öýçmedi barlamakdan başlaýarys. I remember her. I remember her smile and her hair. I hope she remembers me. I hope she can find me. I hope she can hear me. I am a happy man. Indi bolsa siz bu sözlere doğru transkripsiýa ýazdyňyzmy? Şonu barlalyň. Bugun biz i çekimlisi bilen işlemege dowam etýäris. Biz öz tabliçamyza geçýäris. Bugun biz siz bilen täze ses öwreneriz. Ýagny bu ses E diýip okalýar. Okaýas. T keep fee meet. Siz bu sözlerdäki harp bileşiklerini gowça görüp alyň we ýatda saklaň. Haçanna şeýle iki harp bilelikde gelse ol E diýip okalýanlar. tea Çay, a tea bag. çay paketçiği, Leaf yaprak, to eat. imek, Cheese peynir. Bu ses size kän kynçylyk dogduran däldir diýip pikir edýän. Şonuň üçin bugun biz ýene bir täze ses öwrenýäris. Ünsür tabliça serediň. Haçanla i, ey harplaryna çekimsiz j harpy goşulsa, onda ol a diýip okalýar. Meselem, head bread ready bread çörek, head kelle, baş. Şeýlekem ünsüreň. Bu ses diňe j harpynyň gelmegine däl, eýsem başga käbir çekimsiz harplaryň gelmegine hem okalyp biler. Munyň üçin aýratyn kada ýok. Siz ýöne bu sözleri ýat tutmaly bolarsyňyz. health weather heavy breakfast Bular ýaly sözler köp duş gelýär. heavy Agyr, weather howa, breakfast ertirlik, şeýlekem bu sözler health wealth pleasant
Bu ýerde S harpy bellenen, sebäbi ol Z harpyny berýär. Çünki ol iki sany çekimliğin ortasynda dur. Indi bolsa geliň türgelleşeliň. Şu görýän sözleriňizi çykarýan sesine görä goýup çykyň. tea, leaf, cheese, meat, keep, bread, head, heavy, weather, ready. Şeýlehem bugün biz at çalışmalarının dogry bolşuny öğreniriz. I, you, he, she, it, we, they, Indi bolsa siz özüňizi barlak görüň. Siz at çalışmalarının dogry bolşuny bilýäňizmi? Eger siz bulary okumana gynlanan bolsaňyz, onu hökman suratda videony ize saradyp gaýtadan öwrenmeňiz gerekdir. Sebäbi bu at çalışmalar köp sözlemlerde gelýändir. Biziň dersimiz bolsa soňuna ýetip barýar. Dersimizin soňunda siz üçin inniki ders üçin öýüşini berýäris. Şu görýän sözleriňizi okumak. Siz bu dersten köp saatlar özleşdirmeli, videony gaýta görmegi unutmaň. Şunun bilen bugünkü dersimiz hem öz soňuna ýetýär. Videomuz size ýaram bolsa elbetde like basyň, kanalymyza agza boluň. Inniki derslerde görüşýänçek bolsa hoş, sag bolun.